Salam gadyrdan iyleşler. Mehriban imanı doğanlam. Doğruluk yolu gepleşimide hoş geldiňiz. Rabbimiz Hudaýdan her biriňize onun ajaýyp bereketlerini, söýgüsini, rehim şepagatini we merhemetini dilek edip bugünkü gepleşimide başlaýarys. Bugün siziň bilen Hudaýyň ýazgylarynyň Ýahýanyň hoş habary bölüminiň 8-nji babyndan öwrenmegi dowam ederiz. Geçen gepleşimizde İsa Mesih baradaky eden gürrüňlerimiziň bir ýöne toslama adamlar tarapyndan döredilen pikirlere esaslanman Hudaýyň özüniň esasly hakyky şaýatlyklaryna esaslanýandygy barada ýazgylardan öwrenmek. Şol şaýatlyklara özüniň diýenleriniň esaslanýandygyny aýdanna İsa Mesih'e köp adamlar inanypdylar. Ýöne olaryň inamy dolu soňuna çenli galjak inanmyka. Olar hakykatdan hem İsa Mesih'iň izine soňuna çenli ererlermi? Bugünkü öwrenjeklerimizde bu adamlar bilen İsa Mesih'iň eden gürrüňlerini öwreneriz. Ve Hudaýyň bize hem bular arkaly öwretjek hakykatlaryna ünüs bereriz. Bugünkü gepleşigimizde biz hakykat sizi azad eder diýip atlanardyk. Çünkü İsa Mesih özüne iman edenlere hakykaty bilmek we şol hakykatyň olary azad etjekdigini öwredýär. Hakykat näme? Hakykat näme diýen soragy gaty köp adamlar soruyorlar. Käbir adamlar bolsa, senin hakikatyň sana göre, meniň hakikatym maňa göre diýerler. Beýle diýmek bilen dünýäde absolut, ýeketek hakikatyň ýokdugyny öňe sürýärler. Mysal üçin, bir gezek iki sany biri bilen dawaly adam kadynyň ýanyna barypdyr. Birinji adam Kadı öz tarapından bolan zatları düşündürüpdir. Kadı hem, doğray diýen diýip, onun diýenlerini makullapdyr. Şonna beýleki dawaly adam, ýoldaş kadı, men hem diňlemän, diňe bir tarapy diňläp, mümkini dogry hasaplaýarsyň diýip, öz tarapından kadı bolan zatlary gürrüň beripdir. Kadı hem, sen kim dogry diýip makullapdyr. Şonna kadynyň sekretary bu nähili? Hemmäninki dogry bolýar diýenine kady oňa hem sen kim dogry diýip göýberipdir. Bilşimiz ýaly hemmäniň diýenleri ýa-da hemme dinleriň öwredenleri her bir okayan, bilýän zatlarymyz hakykat bolup bilenok. Dünýäde her bir ugurda hakykaty dayanýan absolut, ýagny esasy we esasy hakykat bardyr. Mysal üçin matematikanyň öz kanunlary, ýagny hakykatlary bardyr. Ýa-da fizika ilminiň öz kanunlary bar we tebigat şolar esasynda hereket edýär. 2 goşmak 2 4 bolýar. Muňa biri men inanamak, bu 5 bolýar diýeni bilen hakykat üýtgemeýär. Bulara meňzeşlikde Hudaýyň hem adamzadyň durmuşy üçin ruhu hakykatlary, ruhu kanunlary bardyr. Hudaýyň öz ýazgylaryna bize aýan edenleri onuň absolut hakykatydyr we bu absolut hakykatyny Hudaý iň soňuna öz baky sözü İsa Mesih'de adamzady aýan edenler. Şonuň üçin onsoň İsa özüne iman eden ýahudylara meniň sözümi berja etseňiz, hakykatdan hem meniň şägirdlerim bolarsyňyz. Siz hakykaty bilersiňiz. Hakykat da sizi azad eder diýdi. Bu okan ýerimiz Ýahýanyň hoş habarynyň 8-nji babynyň 31-nji 32-nji aýatlarydyr. Şu taýda İsa Mesih özüne iman eden ýahudylara ruhu hakykatlary öwretmek isledi. Özüne inanýan diýenleriň imanının esasyna
İsa'nın sözlerini berca etmek ve bu arkalı onun şagirtleri bolmagyň durýanlygyny İsa Mesih görkezýär. Eger biri men İsa Mesih'e inanýan diýip onun sözünü berca etmese, onda bu adamın ynamy biderekdir. Misal üçin, Türkmen iýleşlenmediň arasynda köplenç biz İsa aleyhissalama peýgamber hökmünde inanýarys. Onu ret edemzok, ona hormat goýýarys diýenler gaty köp. Emma bulary diýip de İsa Mesihiň özüniň İncilde öwredenlerine, İsa Mesihiň resullarynyň şaýatlyklaryna we öwredenlerini berca etmeýärler. Inanmaýarlar. Beýle dolu bolmadyk inam bize ýardam etmez. Dolu İsa Mesihiň sözüni kabul edip berca etsek, onda onuň şagirtleri bolarys. Ya da İsa Mesih'e İncil esasına inanýarys diýip, onu rep hökmünde kabul ettim diýen ruhu doganlanmadyň arasynda hem boş sözler bilen ýaşaýanlar köp. İş yüzüne berca edilmedik. Boş iman barada İsa Mesih'in Resulü Yakup ine şeýle diýe: Ey doganlarım, araňyzdan biri imanım bar diýibem, onu oňat işler bilen görkezmese, munuň näme peýdasy bar? Beýle iman onu halas edip bilermi? Emma men aýdýaryn, hany oňat işler etmezden maňa imanyny görkez. Men hem sana imanymı oňat işlerim arkaly görkezerin. Sen Hudaýyň ýeketäkdigine inanýarsyň. Gowy diýersiň. Muňa hatda arwah jynlar hem inanýarlar we galpyldaýarlar. Ey akmak, amalsyz imanyň peýdasyzlygyny bilen okmy? İsa Mesih Rabbimiziň hakyky şähertleri bolmak islesek, ona onun sözlerini öwreneliň we dolu berca edip ýaşalyň. Şonu hakikaty bileriz we onuň berjek hakikatyna ýaşarys. İsa Mesih sözüni dowam edip bu arada şeýle diýdi. Ýagny ruhu azatlyk, erkinlik barada şeýle diýip öwretdi. Siz hakikaty bilersiňiz. Hakikat da sizi azat eder diýdi. Olar İsa'dan, biz Ibrahim'in neslidiriz. Hiç wagt hiç kime gul bolan nälersiz. Onsoň nädip sen bize azat bolarsyňyz diýip bilýärsiň diýdiler. Ilki bilen hakikatyň nämedigi barada gürrüň edeliň. Hakikat, ruhu hakikat, Hudaýyň sözüdür. Hudaýyň sözü bolsa İsa Mesihiň özüdür. İsa Mesihiň öwreden sözlerini öwrenmek arkaly we İsa Mesihiň kämil, mukaddes, ýagny günäsiz, päk durmuşyny öwrenmek bilen onuň hakikatyň özüdigini bilýäris. Sebäbi İsa Mesih ýaly hiç kim bu dünýäde ýaşap geçen däldir. Ýa-da ýaşap şol kämilligi görkezip bilmedi. Hemme adamlar günah edip ýykyldylar. Ýalňyşlyk etdiler, yamanlyk etdiler. Bu sebäpden dolu hakikaty bize görkezip bilmez. Şonuň üçin İsa Mesih Rabbimize ýazgylar dünýäniň nurudur. Hakikat, ýol we ýaşaýyşdyr diýe. Çünki ol muny dolu öz durmuşy we taglimaty arkaly suwud etdi. Bu hakikaty bilmek bolsa, bizi hakyky azatlyga ýetirer. Belki illeşlenmediň arasynda biziň bu edýän ruhu gürüňlenmede dolu düşünüp bilmän, men azat bolar ýaly näme, türmedemi? Hakikat meni nämeden azat eder diýip sorag hem berýänler. Hatta muňa meňdeş soragy berip İsa'ny dinläp oturan ýahudlaryň köpüsi hem geňirgenişdiler. Olar İsa'dan, biz Ibrahim'in neslidiriz. Hiç wagt hiç kime gul bolan nälersiz. Onsoň nädip sen bize azat bolarsyňyz diýip bilýärsiň diýdiler. Bu soraga İsa Mesihiň
özü jogap berýär. İsa olara şeýle jogap berdi. Men size dogrusyny aýdýaryn. Günäh edýän kişi günähiniň guludur. İsa Mesihi dinleýän halaýyk özleriniň nämeden azat bolmalyklaryny düşünüp bilmediler. Olar özleriniň şol wagtga ýeten derejesine, nireden gelip çıkanlygyna, ýagny milletine, medeniýetine, gazananlaryna, kimin neslindenligine esaslanyp özleriniň beýikdigini, hiç kimin gulu dälliklerini aýdýardylar. Yahudlar biz Ibrahim'in neslidiriz. Hiç kime kul bolamzak deyip Ibrahim'in neslidig üçin övündiler. Özlerinin hiç kimin eline kul dälliklerini aýdyp hakyky ruhu kulçulukdadyklaryna düşünmediler. Bugünkü gün hem adamlar esasy üns berilýän zatlary özleriniň nähilleri bir beýik halka degişlidigi, ýagny ata-babalarının eden işlerine, ya da milletin, halkın yeten derecelerine, ya da dinlerinin başkalarının kıdan has beýikdigini öňe sürüp, özlerinin günäh netijesine, ruhu, şeytanın garankylygyna, günähiniň gulçulugyndadyklaryna düşünmeýärler we ret edýärler. Biz türkmenlerde hem şeýle duygular gaty ösenler. Emma Yahudlaryň Ibrahim'in neslidige, ya da aýratyn bir halk bolanlygy, olaryň ata-babalarının gazananlarynyň olary ruhy gulçulukdan azat edip bilmeýişi ýaly, bizi hem Hudaýa hödürlejek hiç bir zadymyz bizi günählenmezden we günähiniň muzy bolan dozak odundan halas edip bilenok. Hudaý biziň eden işlerimiz, döreden zatlarymyz, milletin beýikligi, ya da bir padşanyň ýolbaşçynyň aýratyn gazananlary bilen, ya da bir öňde baran dinne bolandygymyza hayran galyp bizden razy bolanak. Ve olar bilen hiç kim günählerinden halas bolup bilmez. Hiç kim hiç haçan men günähsizdirin hem diýip bilmez. Şonuň üçin hem günäh edýän kişi günähiniň guludur. Bu gulçulukdan diňe bizi hakykat bolan İsa Mesih azat edip biler. Günähiniň gulu bolan, özü günähli biri bizi halas edip bilmez. Bu üçin özü günäden daşarda bolan we günäh oňa täsir edip bilmeýän, bu dünýäden bolmadyk, özü kämil we mukaddes bolan biri başaryp biler. İsa Mesih'ten başga beýle kämil we mukaddes bolan hiç kim ýokdur. Muny düşündirmek üçin İsa Mesih sözüni dowam edip ine şeýle diýdi. Gul hiç haçan öýüň agdasy bolup bilmez. Ýöne ogul öýüň hemişelik agdasydyr. Şonuň üçin hem ogul sizi azat etse, siz hakykatdan hem azat bolarsyňyz. Hakykatdan hem özü gul bolan adam bir başgalanyň ogly ya da miras düşeri bolup bilmez. Diňe hakykat ýüzünde şol başgalanyň ogly bolan biri, şol öýüň hemişelik agdasydyr we şol öýe degişli ähli ýaşylyklaryň eýesi bolup biler. Muňa meňzeşlikde günäh netijesinde günähiniň we şeytanyň garankylyk dünýäsiniň gullary bolanlar Hudaýyň öýüne baryp bilmezler we baky şol öýde galyp bilmezler. Bilşimiz ýaly gul bolan adam öz-özüni azat hem edip bilenok. Eger bir öýde gul bolsa, onu gulçulugyndan diňe özü gul bolmadyk biri, ýagny şol öýüň eýesi ya da miras düşer ogly erkinlige goýup azat edip biler. İsa Mesih bolsa dünýäge gelen Hudaýyň mukaddes sözüdür. Ol bilen bir bolan Reb halaskärdir. Hudaýyň baky mekany, cennetiniň eýesidir. Bu sebäpden oňa Hudaýyň ogly hem diýilenler. Şonuň üçin hem ogul sizi azat etse, siz hakykatdan hem azat bolarsyňyz. Gadyrdan dostum, bu sebäpden
özü günäniň guly bolan birine ynanyp, ýa-da diňe öz maksady üçin, öz tekebbirligi we şöhraty üçin ýaşan we ýaşaýan, özleri garaňkylykda bolanlara ynanyp we eýerip ýalanda galma. Hakikaty bil we hakikat bolan İsa Mesihi tanap, iman et we onuň hakikat sözlerine ýaşa. Şonna adatlyga eýe bolarsyň. Yahudlaryň köpüsi şonu da İsa Mesihe inanmadylar we özleriniň insan düşünjeleri we akyldarlyklary bilen onu ret etdiler. Hatta İsa Mesihi öldürmeň küýüne düşdüler. Ýazgy bu arada ine şeýle diýe. Siziň Ibrahimyň nesillerdiňizi bilýärin. Ýöne siz meniň kasyma çykdyňyz. Sebäbi siz meniň sözüme öz kalbyňyzdan orun bereňiz. Men size atamyň ýanyny görenlemi aýdýaryn. Siz hem öz ataňyzdan görenlemiňizi edýärsiňiz. Olar oňa biziň atamyz Ibrahimdir diýdiler. İsa olara: siz Ibrahimyň perzentleri bolýan bolsaňyz, Ibrahimyň işlerini ederdiňiz. Emma siz meni, ýagny Hudaýdan eşiden hakikaty aýdýan insany öldürmekçi bolýarsyňyz. Ibrahim beýle iş etmänni. Siz Ibrahimyň däl, öz ataňyzyň işlerini edýärsiňiz, diýdi. Eger biz hem İsa Mesihiň sözlerine ve bu sözler esasında dörüdiyen bu gepleşiklerimizde size yetirýän sözlere kalbymyzda yer bermesek, onu Hudaýyň hakikatyna garşy durup, hakikatyň garşysyna hemişe yalan bilen, ally bilen duran şeytanyň tarapyna bolarys. Bilşimiz ýaly şeytan ozal baştan başlap Hudaýyň hakikat sözlerine şüphe döredip, yalan bilen ýa-da bölekleýin hakikat bilen garşy çykyp geldi. Bu yalana inanyp, Adam ata we Howwa'na Hudaýyň cennet bagy kimin mekany Eren bagyndan kowuldy we yaradyjy mähriwan Hudaýyndan aýra düşüpdiler. Şeytan hemişe hem Hudaýynkydan has gowy ýaly görünýän zatlary bize wada berip aldyya. Köplenç hem hakikata biraz yalan goşup, hatta dürlü yalan dinler döredip hem adamzady aldyya. Şeytanyň bu yalanyndan bizi diňe dolu hakikat bolan Hudaýyň sözüniň özü İsa Mesih halas edip biler. Bugünkü gün hem käbir bir Hudaýlyga inanýan dinler biz Ibrahimyň Hudaýyna inanýarys. Biz hem Ibrahimyň neslindeniz, ähli peýgamberlere inanýas diýip de Hudaýyň sözüniň özü Reb İsa Mesihi ret edýärler we ol barada bolan İncil kitabyny ret edýärler. Şeýlelikde özleriniň şeytanyň ýalanyna aldananlygyny bilen oklar. İsa Mesih ýene de olara diýen ine bu sözlerine Hudaýdan çykyp yere gelenligini, atamyň ýanyna görenlemi aýdýaryn we atadan eşiden hakikatymy size aýdýaryn diýip hem tasdiklaýar. Bu sözler arkaly İsa Mesih yere insan bolup gelmänke hem bar bolan Hudaýyň ýanynda bolanlygyny we ol bilen birdigini tasdiklaýar. Ine bu sebäpden hem İsa Mesihden başga hiç kim bizi günälemizden, ruhu garaňkylykdaky ýagdaýymyzdan halas edip, azad edip bilenok. Emma Hudaýyň hakikat sözlerine şüphe edip, kalbyna kabul etmänlikleri üçin şeytanyň islegini berja etdiler. Çünkü onun yalanına inandylar we yalan zatlara gulluk etdiler. Netijede hatta İsa Mesihi haça söýlemek üçin dolu gollaw berdiler. Bugünkü gün hem İsa Mesihiň ady köp ýerlerde bölünüşik dörüdiýär. Garşylyk emele getirýär. Hatta erkin bolan jemgyýetlerde hem İsa Mesih baradaky wagzlar adamlar tarapyndan garşylyk bilen kabul edilýär. İslam dini bolan ýurtlarda bolsa,
umuman diyen ýaly ruhsat hem berilmeýär. Ýa-da ruhsat berilse de gaty köp çäklendirilýär. İsa Mesih barada wagt edilenni bolsa, adamlarda gahar gazap dörüye. Hatta İsa Mesih'in izine Tevrat, Zebur, İncil esasına inanıp yaşamak isleyenler öz yurtlarında hem devlet tarafından ve cemiyet tarafından hem izarlanılıyor. Şeyle izarlayanların köpüsü hem özlerinin Evrahim'in Hudaýyna inanýandyklaryny ve dinlerine İsa Mesih'e hormat koymalıdıklarını hem aýdýarlar. Ya da bilýärler. Ýöne şonu hem İsa Mesih'in wagt edilmegine ve inanılıp onun öwredenleri esasyna ýaşamaklarına garşy bolýarlar. Bu bolsa düýbünden nä dogrudur? İsa Mesih'e ve ona iman edenlere garşy çykmak bu Hudaýyň sözüne, özüne garşy çykmakdyr ve şeytanyň tarapynda bolup Hudaýa garşy göreşmekdir. İsa Mesih şol özüne garşy çykyp hatta öldürmekçi olan Yahudlaryň kime gulluk edýänliklerini ve kimin golasynladyklaryny aýdyp, olaryň atalarynyň iblisligini aýtdy. Olar ona, biz zinadan doglan näl, biziň yeketek bir atamyz bar, ol Hudaýyň özüdür diýdiler. İsa olara şeýle diýdi. Eger ataňyz Hudaý bolsa, onda meni söýerdiňiz. Sebäbi men Hudaýdan geldim. Öz özümden gelmedim. Meni ol ýiberdi. Näme üçin meniň aýdýanlarymmy düşünmeýärsiňiz? Sebäbi siz meniň aýdýanlarymmy dinlemegi başarmaýarsyňyz. Siziň ataňyz iblisdir. Siz ataňyzyň islegini berja etmek isleýärsiňiz. Ol owallan ganhordy. Hiç wagt hakykatyň tarapdary bolmanyny. Sebäbi onda hakykat ýok. Ol yalan sözlerini öz özünden sözleýär. Çünkü ol yalançı, yalanyň atasıdır. Emma men hakykaty aýdýanlaryň. Şonuň üçin hem siz maňa iman etmeýärsiňiz. Siziň haýsyňyz maňa günä ýönkäp bilersiňiz. Eger men hakykaty aýdýan bolsam, onu näme üçin siz maňa iman etmeýärsiňiz? Kim Hudaýa degişli bolsa, Hudaýyň sözlerini dinleýändir. Siz dinlemeýärsiňiz. Sebäbi siz Hudaýa degişli dälsiňiz. Gadyrdan iýilleşim. Sen kimiň tarapyndan? Kime degişlisin? Kime gulluk edýän? Eger İsa Mesih'in tarapynda bolup, onu hakykat, halaskär, Hudaýyň sözü rep hökmüne İncil esasında inanýan bolsaň, onu Hudaýdasyň ve azat bolansyň. Eger bulary ret edýän bolsaň ve İsa Mesih'in wagt edilmegine, onun öwredenlerine garşy bolsaň, ona iblisiň tarapyndasyň ve onun gulçulugy astynda bolup, ol bilen baky dowdaha hökm edilersiň. Eger bu Hudaýyň sözüne esaslanan hakykaty eşidip bilip, bu günälerin netijesinde günäniň şeytanyň gulçulugyndadığına düşünen bolsaň ve halas olup azat bolmak isleseň, Hudaýyň öýüne, balasy hökmüne girip, onun cennetine barıp bilmek isleseň, onda hakykat bolan İsa Mesih'e iman et ve onun sözlerini berja edip, onun hakyky şägirdi bol. İmanly doganym, bizi şeýle ajaýyp azatlyga, erkinlige ýetirip, özüniň ajaýyp wagdalaryny, bereketlerini, dinçligini, şatlygyny, umydini beren Hudaýymyz rep İsa Mesih'e şükürler aýdalyn. Eger täzeden günäniň guly bolan bolsaň we netijede kalbyňdaky şatlygyny, dinçligiňi ýitiren bolsaň, ýa-da günä netijesinde her hili yamanlyklarda ýaşaýan bolsaň, günäleriň üçin towba edip, azatlygyň çeşmesi İsa Mesih'e gaýtadan gel. Ol seni dikeller. Çünkü günälerimizi boyun alsak, ol adyldyr. Günälerimizi geçer ve bizi her hili yamanlyktan temirler. Ol bizi yalandan,
eziyetlerden, gaýgy gamdan, aladalardan, günä netijesindäki dören ýagdaýlardan hem azad eder. Onda indi günäniň guly bolman, Hudaýyň çagasy bolandygyny ýatdan çykarma we şol Hudaýyň bu täze beren adyna göre ýaşa we onuň adyny şöhratlandyr. Rab İsa Mesihiň sözüni berja edip, onuň çyn şägirdleri bolup ýaşamakda we hakykatdaky azatlygyňyzda erkin gezmäge Hudaýymyz size güýç kuwwat bersin. Amin. Yan bir bağ, şeytanı haçta yengen bir bağ. Anha gökte onun sağında, bana pek nur saçan bir bağ. Söymeni öğreden bir bağ, pek bizden dolan bir bağ. Ähli günahlarını bağışla, kızgın guçak açan bir bağ. Kızgın guçak açan bir bağ. Elem sırrın bilen bir bağ. Söygü bilen bakan bir bağ. Ganimen üçün akan bir bağ. Söymesem de söyleyen bir bar, mening üçün ölen bir bar. Haça bir güne çüylenen bar, ama köngülü beryen bir bar.